Açjak diýip dükanyňy açypdyň-ow. Aý ine nesip edenden dyndym açyp. Ýaman gowy edipsiň-aý. Hawa, hawa. Ne çagalaňa gerek zadyň bolsa arkaýyn alybermeli. Ýeke işleýäňmi, ýaman ýadaw görünýäň. Ýok, öýdäkem bar. Hä. Şoň bilen men. Aý menem gelnejeň bilen ýaňy dükanlara aýlandykda barybersen özüň men bararmydym. Ugradyp goýberdim ony. Nökerini ugratdyňmy? Dagy näme-ow? Gorkuňokmy sen köçäň itden nora topulsa näme etjek? Topulanda näme? Hä? It topuldymy itiň özem sypar-da. Aý bolýar. It diýeňde ýada düşýär-aý. Aha. Aý mende bir it bar-aý. Gürji. Zygynyk diýilýär oňa. Soň ol üýtgedi. Hawa üýtgedi hawa-low. Nätdiň-aý? Hawa soň öýe barsam maňa topulan bolup öz eýesine. Beh! Maňa ýüz bermedik bolan bolup. Eý şu item bolsa şoň göwni bar-ow, seň göwnüne degen bolaýma şoň. Aý näbileýin-ow bular hiç-ow. Birden birden köpelýär bular-ow. Bu nähili köpelýär-aý? Üç sany bolýar. Beh! Hossarlary gelýär. Ha, itiň. Itiň hossarlary gelýär. Onsoň onsoň. Aý ondan şähtleri açylyp, şagalaň galaň-ow. Eý, her kim hossary. Hossary, aý men näme işleýärkäm göreýin diýip, şeýdip seredip gördüm, gördi-ä men seredip duran. Aha. Maňa sereden bolup aýrylýar. Saňa? Hawa, kelleňden aýrylýar. Halýandan şo baranyňy. Baranymy halamady. Item bolsa özara gürrüňçikleri bar-da olaryň öz dilinde. Menem aýrylmadym ony, beýleki topulan bolýar. Gelen myhman saňa-da kowarlar gümedi ony. Wah, kowjak ol, olam üçünji topulýar-how. Eý, ony saklaýan ýok, kowarlar gümedip-how. Ýene öz itimi saklatdy-how. Degme, Näme degme. gürrüň etýäň? Hä, indi men neme, seň hossarlygyň barada gürrüň berip otyr. Ejeň, seň doganyň barada gürrüň berýän. Han bol işleň bilen bolupdyr. Wiý, men, bolýa, habarlaşarys. Bor-eý, jüjür, özüň özüňe nesip etsin.